bir gyzyň ýürek nalasy. Mazar şordepeden şaýyry Ýyldız Oglanyň ýazan şiiri. Bir biwapa taşlap gitdi, maňa köp zulüm etdi. Kim biwapa bolsa şol begaýrat diýip aýtdy. Biwapa taşlap gitdiň umydy hem şiiri bitdi. Ölsem ölüp bergin diýip orta ýolda zygyp gitdi. Ölsem sen hoş bolarmyň, meni ýatlap ýörermiň, umydy öldü diýseler cenazama gelermiň. Ey biwapa senen haýys cenazama gelginiň, meniň ölüp ýatanymy gözüň bilen görginiň. Akıtyna çolap duka bir garaýyp durgynyň, meniň üçin öldü şoldy bir ýadyňa salgynyň. Ýakşy atyrlar sepip, daşar alyp çyksalar, gowum kysym daýdaýjan her ýaku ýapsalar, jowan tutsa ösü diýip çykmeler aglaşsalar, ýatan ýeri ýakty bolsun diýip dua etseler. Tabutda göterip üstä bir burçuny tutgan, tabutda göterip üstä bir burçuny tutganyň maňa beren wagtlaryňa şükürle ýad etdiň. Kabristany ertip goýsa bir pil topur atganyň meniň şol şertlerime sen hem berja etdiň. Her wagt şerden ötüp geçdiň, bir garaýyp durganyň, umydanyň şehidi diýip bir ýanyma barganyň, biricik aýat okyp agylyň göterginiň, umyda dermenden diýip sen şadýan gezginiň. Bir kıyın aşk sirin biten bir şirakamda bitmesen äsin dostlar, kalby paradyr günde. Bir biwapa elinden peretan boldum munda, umyda derip sil bolup akýar günde. Ajalym ýetse bir gün ölüp giderim munda.